Assalamu alaykum, hormatly izleyijiler. Şu gün 2026 yılın 3. yanvarı heptinin şelme günü hoş geldiniz Demokratik Opozisiyanın platformasının kanallarına. Hormatly izleyijiler, ine şu gün bizim çıkışımın teması Venezuela'nın yankı yol boşluğu Maduro tutuk edildi ve Berdu Muhammedovlar tayarlandı. Ine şu tema boyunca men çıkış edecek. Näme sorumlu bolsa siz kommentarda yazıp bilersiniz. Biz şu babatda hem TikTok'ta gepleş kalıp barýar, hem YouTube'da hem bir topar kanallarda. 7 kanalda biz bir bada çıkış alıp barýar. Şonuň üçin öz kommentarlaryňyzy ýazmagyna çekinmeň. Bize sizin pikirlerinizi gatybajy. Hormatly izleyijiler, ine häzirki maglumatlara görä şu günkü sagada ine Birleşen Ştatlar Venezuela'nın yol boşluğunu Nicolas Maduro ve onun ayalı Silvia Flores'i tutsak etti. Yani şundan da Amerika öz spets operasyonu başladı. Yani şu spets operasyonda şunun yani bayana bağladığın bombalar. O zaman desant geldi, yani yürüyüşte Apache vertolyotlarının ve beylik ul vertolyotlarının adamı geldi ve desant girip Maduro'nu tutsak edip yani kalk gittiler. Mesela bir neçe video görkedim. Şu arada bir neçe materyal görkedim. O zaman özümüzden terdi bilersiniz. Yani bir minut. Ünitlerin hormatly izleyijiler. Yine şu yerde yankı Venezuela bombalarıyla yine ünitler terdim şunu. Yine şu bombalı şu Venezuela. Bir minut men sesini koyayım. Режима. Утром США нанесли серию авиа- и ракетных ударов по Каракасу и другим военным объектам Венесуэлы по приказу Дональда Трампа. По данным СМИ, венесуэльское ПВО, включая российские системы, не сработало вообще. CBS News утверждает, что диктатор был захвачен в плен силами Дельта, элитным подразделением спецназа американской армии. Кремль ограничился с дипломатическими заявлениями, включая призыв созвать Совбез ООН и телефонными контактами, без отправки войск, оружия и реальной помощи. Ни флота в Карибском море, ни авиации, ни новых поставок ПВО. На пару с Китаем они решили выразить озабоченность. США не планируют дальнейших действий в Венесуэле, сообщил сенатор Майкл Ли со ссылкой на госсекретаря. А сам Рубио после вывоза Мадуро подтвердил, что США не считают его президентом Венесуэлы. Заодно Вашингтон показал Москве и другим автократиям, что все еще умеет проводить спецоперации. Правда, тут вместо взятия Каракаса за 3 дня было скорее взятие Мадуро за 3 часа. Специальная венесуэльская операция. Президент схвачен и Yine hormatly izleyijiler, yalnızca men videonu koydum. Venezuela'nın prezidenti 3 saatte tutuk edildi ve spets operasiya uturdu. 3 saatte. Sizin bilişiniz ýaly Rossiya S-400'lerini şöyle koydu, yürüýtü, asmany gorayan ýa-ni ustanowkalar koydu. Onun daşyndan Xitay gaýyklaryny getirdi. Ýöne şonda da Amerika 3 saat medeni oturdu. Ýadyňyzda bolsa men size bir gede aýdypdym. Men OBS'de oturanda şurada Amerikan vekili çıkış etti. Biz Berdu Muhammedovlaryň geçiren saýlawlaryny kabul edemzok. Onun saýlawlaryny ýagny Serdar Berdu Muhammedov prezident diýip hasap edemzok diýip aýtdy. Şu edem ýa-ni Trump biz Venezuela'nın prezidenti Maduro diýip hasap edemzok diýip öňünden aýtdy. Şu bir tema, şu bir tematika iki tane diktaturaň şu bir çözgüdi. Ünitlerin bolsaňyz. Yine ikinci materyal okuyayım, hormatly izleyijiler. Şu babatda näme bolup geçýär Ýewropada, Ýewropa nähili ýa-ni şu zatlara jogap berýär. Ünitlerin. Yine politika men şu neşriyada bakıp aýtdym, Amerikada ýadyňyzda bolsa görkezdim. Yine şu dünýäde iň uly syýasy neşriyat. Şu ýerde şunun ýa-ni uly spesialistler var. Öýdem her region boýunça. Orta Aziýa diýdi, Türkmenistan diýdi. Her region boýunça uly spesialistler var. Ýa-da şonuň ýa-ni ofisine ýetsen, inanmasaňyz şol ofisinde ýene şu ýaly bir 100 tane studiýa bar. Her künjogunda ortasynda künjoklarda studiýa bar. Her studiýanyň bir din medeniýetine 50-70 tane jurnalistler var. Her studiýada da din medeniýetine 5-10 tane redaktorlar var.
şoların gepleşip geçip Türkmenistan boyunca yani şondan yani şular katı güçlü siyasetçiler. Şu neşriyat içinde yaman ulu analitikler var. Dünyada yani politika alt barıcı dünyada öndü gidici yani siyaset neşriyatı. Neşror ne medya unutuyorum. Ne bu kodun? YS yani Avrupa Birleşiği nimen Amerikanı nime halkara kanunlarını hurmat etmeye çağırıyor. Maduran tuttu edildi inşon yani iyidini halkara kanunlarını isadına art barmanı çağırıyor. Venezuela'nın hükümeti, Venezuela'nın kalın hükümeti, Rusya'nın hükümeti hem mesela idea bir kıyısı yağdayda yani hopsuzluk genişini, ona hopsuzluk genişini döretmeli ve şu yerde şu meseleleri çözmeli. Şeyle Amerika'yı gelip yeni tutup alt gitmenin hakkı yok deyip yani önerilerini bildirdiler. Son aramadan Amerika köp duyduruş verdi, köp yedek aitti. Sizin narko trafikleriniz, sizler geçiren narko yani kontraktlarınız bizim Amerika'mızda o Amerika ulu tesiri var. Narkopatok gidip dur tonlar, şunun için ödüm deyip bana yaşarak duyduruş verdi. Sonunda da gelip yani şuraya yürütü aksetti esvör. Yine hürmetli illeşler yine Avrupa neyli şunu ünit verdi, şunu seyretti. İndeki videonu seyrettik. Bir minut. Yine şu yerde şu videoda ünit verdiler. Maduranı spesnaz delta yürütü vertalyodu minip akıdıp ondan günü samolyotla New York delti. Eğer New York'taki yani prokuror, general prokuror, baş prokuror eğer Madura yani cinayet işlerini tasdikladı. Cinayetini tasdikladı. O yüzden yani esası narkobarot, kara pulları aylamak, narkotrafik ve yurdu basıp almak. Yani şu hatları şuna yani cinayet hükmünü boyluya ve şuna cevap vermeli olur. Maduro ve onun ayağı. Yine Trump'ın öyle çıkışında şeyle diye vaktlayınca yani Venezuela'nın vaktlayınca bir dolandırır. Şu bir dolandırılmadı da Venezuela'nı bir Venezuela'daki hükümet, her hükümetten demokratik hükümeti yani geçince bir şu yerde bulur ve şu hükümette yani şu yerdeki hem de güçleri ünitverir, eğer de şu yine de şu yurdu basıp alacak güçler olsa, yine de diktatörü edecekler olsa biz şu yani hükümetin önüne çıkmadı yani kontrol eder yani aitti. Yani perihodный periyod diye yani geçiş periyodunda biz hükman demokrasiyanın prinsipleri hurmat koyulur yani ve şu prinsipler yani açık taylılar, istenen adam kandidatlarını verirler, narkoman yani narkotrafik eden ya cinayetçi önü çıkıp hükümeti basıp alıp yine de bundan beter durmuşa salmaz yani biz onu kontrol edersek aydı. Ben öngüm aydayan, eğer de bir devlette diktatörü basıp alsa, urbanı yani, niyazı ölürük gelse, hükman şol diktatura yıkılmadı. Yani onun başka boğacağı, kanundan başladı mı? Birini ölür, halkın sesini alman, uğurlap geldi mi? Demek onun sonu şeyle oturuyor. Sosyal kriz, iktisat kriz, siyasi kriz, korrupsiya ve represiya. Adalet yok, adalet hareket yok, adalet medya yok. Şonunla oturuyor. Onun başka yolu yok. Şunun için Türkmenistan'da çalışmalar bulur, şunu ünitverin, eğer de bir vatandaşda dövüşümüz açıp kanunu gelecek olsak, vatandaşda kanun en yukarıda olacak olsa onunla hayti o işler öne çıkıyor. Hayti o işler Türkmenistan'da yani sayılarla geliyor mi? Ya basıp alıp gelen bir yerini şu dağıtları ünitverin mesela şu dağıtları çağırayan katı etap bunun tiyade diktatura yıkılaymalı ya bundan beter durmuşa yıkılmalı yani. Sizin aydışınız yani indik gecemden gobol bolmaz diyişiniz yani eğer de bir topor ya hükümetteki işleyenler basıp gelse onun eyyem diktatura bolacağı belli. Eğer de halk çıkıp öne halk yense onu düğükten tiyadeden sistemi oraya demokrat sistemi ve düğükten tiyadeden Türkmenistan yolunu çalışıp demokrat yolunu. Şulardan ümit verin. Ben önünden aydan sebebi biz şulardan sıktırdık. 97'de
2006'da şu zatları ümit vermedik. Ay kime gerek bolsa barın hökümet ine kime gerek bolsa döwlet prezident boljak ılgı etdik koyduk. Olan basyp aldy. Bizim durmuşumuzu kületdi. Eger biz şu yerde hareket eden bolmasak şunu gelmedi. Biz 34 yıl gowy ýaşadyk. Biz güne özmedi. Şoň üçin şu zatlar ümit vermeli. Ine gelin ýene de Maduraga aýdyp gelelim. Yani Avrupa Birleşigi Venezuela'da dartlygy azatmaga çağırýar. ABŞ'nin baş prokuror Maduro resmi taýdan aýplaýar. Venezuela'da Birleşen Milletler Guramaty Geňeşiň gysgaly meclisini geçirmegi haýyş etdi we şo ýerde ýa-ni hukuk geňeşinde şu Venezuela'nın problemalaryny çözde çözmeli diýip ýa-ni teklip edýär. Trump bolsa wagtlaýynça döwleti biz dolandyrar. Şolar demokratik ýoluna geçinçe, taýlar oturunça biz şöyle bolar ve şu döwletde demokratiya bolmasa ýene de gelip bize degýär, ýene de gelip narkotrafik ýa-ni narkotik öndürüp narkotikler bizim ýurdumyza gelip biz kösenýär diýip biz soňra şeýle durar diýip şeýle aýdýar. Ine şu reali ýagdaýlar bolup geçdi. Şu wagtda korrupsiýa edýän hökümeti işen adamyň jüwlerini doldurdy we şolar baýak gitdi, korrupsiýa ösdi. Oňdaşyndan narkotrafik kontrolsuz ýa Venezuela'da aýlanan soň ine hökümete duýduruşlar berdi. Hökümetiň ýa-ni vice-prezidenti Delcy Rodriguez häzir Rossiýaga çykdy. Reýtiniň aýdyşyna görä. Rossiýa muny tasdiklanyp hökümetdäki adamlar gaçyk diýär. Diýär jenaýata çekiljegi dogry. Ine Trump'am Amerika hökümetem aýdýar, inni siz öz korrupsiýany betedin, häzir demokratik ýoluna geçmeli we Venezuela'da kanunlar goýulmaly we halk öz ýa-ni dolandyrşyny etmeli, öz wekillerini üstünden. Ýani açyk saýlaw geçirni, halk saýlaýar prezidentini, halk saýlaýar parlamentini, halk saýlaýar ministrlerini we şoň ýa adamlary ýa-ni halkyň wekilleri hakykatan döwlet dolandyrmaly diýip ýa şeýle teklip bilen şeýle ýa talap edilýär. Ine şu reali Venezuela'da zatlar bolup geçdi. Ine şu wagtda Venezuela'daky opozisiýa şeýle diýär. Biz halk üçin ýaxşy niýetleri öňde goýup hereket eder, inni biz hökümeti elimize almaly, demokratik opozisiýa diýende. Biz şunça ýyllap kösendik, şunça ýyllap bize ýol bermediler, inni ýol açyldy. Halkdan haýyş edýär, halka ýülenýär, bizi gollaň we Amerika ýülenýär. Biz Venezuela'ny dolandyrmana taýýar diýip aýdýar. Şo ýerde ýa-ni Nobel premiýa alan aýal maşgala 2025-nji ýylda ýa-ni Parahat premiýasyny alan bir maşgala adamy, aýal maşgala adamy Maria Karina Machado diýip bir aýal maşgala. Şol aýdýar, inni adalatlyk wagty geldi Venezuela diýip bilen ýa-ni toýlar geçýärler. Ine bir topar videolar bar. Men size şolary okuýyn. Ýa-ni köçede adamlar toý berýärler we ýa-ni şu meselede halkyň roly badygyny we halk şu çalışmada gol ýanyny görkezýär. Ine ünsüň bir minut. Ine ýene bir video seyredelim, hormatly izleýişler. Aquí celebraron hoy los venezolanos la captura de Nicolás Maduro y su esposa. Hoy son libres.
Yine hurmatly izleyiciler, şuraya halk öňe çykyp, halk şu zatlar gol yani urkady. Nädip bolsa Türkmenistanda da görüp halk öňe çykyp, köşkün gününe saat çalıp, aydymlar aýdyp, bir-biriniň agyr bolup, 5 vilayet 5 ýerden gollap, şu çalışmalar bolup, nädip bolsa. Şoň üçin demokratik opozisiýa taýýarlyk görýär. Biz häzir finşe çykdyk. Indi data tamaýdarsda nädip bolsa, ýöne öňünden taýýarlyk görüp başladyk. Şoň üçin taýýar bolun. Türkmenistanda da çalışmalar bolmaly. Biz häzir bir näçe döwletler bilen gepleşikler geçip Türkmenistan'a 260 milyardan köprek pul oğurlanıyor. On halkın ne audit berli, ne pullun nirdedigini aýdyrly. Ol pullar daşöwrde gidip narkotrafikde mi ya bir kamçılıklı ulanyanlığı hak belli. Narkotrafiklerin bir kamçılık. Türkmenistan'ın içinde yegenler narkotrafik ediyorlar. Olun belli. Çok oğurlanan pulların üstüne ediyorlar. Demek egerde hasaptan yani büdjetten oğurlanan pullar hükmen bir yerde aýlanmaly. Olar gara yerlerde, gara schemalarda, narkotrafikte ya da korrupsiyada aýlanýarlar. Ine şoň üçin biz bir näçe döwletleri ýüzlendik. Ulu döwletler gaty öz ýa-ni interesini bildirdi. Nädip bolsa onuň üstüne işler gider. Türkmenistanyň ýa-ni Gurbanly Berdimuhammedow we Serdar Berdimuhammedow jogap bermeli. Türkmenistanyň pullary nirde? Tebii baýlyklar ulunky däl, halkynky. Näçip halka berilmedi? Hemme goýulan emlaklar, gurulan binalaryň bahaty 60 milyardan köpde. Aran pullar nirde? Şoňa jogap bermeli olar. Hormatly izleyijiler, ine biz çykyşymyza dowam edelim. Men ine de bir size bu köjek zatlarym, aýtjak zatlarym bar. Ine şol aýdan aýal maşgalam, ýa-ni Edmundo, pardon, ýa-ni Maria Karina Machado, ýa-ni parahatçylyk boýunça Nobel premiýasynyň 2025-nji ýyldaky laureaty şeýle diýär. Biz hökümeti elmide almana we dolundurmana taýýar. Bizim kandidatymyz var. Prezident saýlawyna kandidat bolup çekleri oğurlanan adam var. Edmundo González Uritiba bir var. Ne biz şoňa mandat bermäne taýin ya saýlawsuz ya saýlaw geçip şoň uçağı belli. Biz şol ýa-ni demokratik özdeşlikler taýin. Biz hökümeti dolanyp biljek. Biz Venezuela'da demokratik prinsiplaryny öňe goýup, kanun öňe goýup, biz Venezuela'nın teýär ýoly alyp biljek diýildi. Boyuna ýatyp, ýa-ni eýýam çykyşlar edip opozisiýa güýçlenip başlady. Bu gowuzadyň alamaty, ýagny şu çalışmalarda ýene korrupsiýaly üýüşüp alyp däl, ýa-ni halkyň içinde görüşüp gelýän demokratik opozisiýa öňe çykyp rol alyp, ýagny görüşýäri bildirdi. Ine hormatly izleyijiler, Venezuela'da hökümet şu zatlaryň aýdym mysaly bolup durýar. Diktator edibitaýdan suwtdan tutsak edilmekden ýa-da siýasy çökçülükden gaçyp bilmeýärler. Hökman suratda şular ýa-ni jenaýat çekilýär. Mümkin bular ýa-ni köp ýyllar boýup diktatorlyk, awtoritar rejim edýärler, ýöne ýykylmasy bir günde bolýar. Mümkin demokratiýa badal köp ýyllap çydap edýän bolsa, ahir utýar. Ne şol iki ýagnydan çykmak. Birinji, diktatura köp ýyllardan bolan bolsa, güýçlen bolan bolsa, bir günde ýykylýar. Bir näçe saatda ýykylýar. Näil güýçli bolaýdy? Demokratiýa näil ýa-ni gaty etmede de, gaty şart görüşmese de ahir ýeňärden anyklar. Ine şu tarih şu zatlary öküdýär hem ýerde. Şoň üçin şu ýaly ýykylış bolanma jemgyýet taýýar bolmasa ýene diktatura bolýar. Biz şoň üçin döwlet halk hereketi her wagt size aýdýandyr. Bize jemgyýet gerek. Bize adamyň aktivistleri. O derrew hemme adamlar ýa-ni ýokary bilimli bolmaly diýen zat ýok. Ýok. Her adam öz geljegi üçin bir ýerde görüşmeli. Bolmasa bize ýene jemgyýet taýýar. Ýene bir kan korrupsiýalar öz arasynda paýlaşman bir-birini öldürüp ýene arasynda iň güýçli diktator bolup gidýär. Ýene de bir maşgala, bir tohum, ýa-ni gowy ýaşar beýlikler ýene kösenir. Biz ýene şu zatlar täzeden etmeli. Şoň üçin her wagt demokratik opozisiýany bolan biz size
kanunları kanunça, adalatça ve açık adat ve adat metbuatlı, adat hareketli devleti urt verer. Ve şu devlette sizin özünüz yoluşuluk edersiniz. Her türlü yankı basınçakta. Mesela için bir hakim var, bir ormanmasarı var, bir polis departamentinin başlığı var, bir MKM departamentinin başlığı, beylikleri военный ya yeni varda prokuratura, sudlar ya da hocalık ulgunlaki ministerler, ormanmasarlar ya da velayet müdürlerinin yoluşulukları yönet. Siz saylanırsınız ve siz dolundurursunuz. O bir adam gel, bir adam hüküm sürmeli. Öz hakimini koymalı, öz prokurorunu koymalı, öz yankı sudunu koymalı, öz kadiyetini koymalı, öz MKM'sini koymalı, öz polisiyasını koymalı, klasdaşını, doğununu, karnışını. Onu ne yapmalı? Onu devlet onu koymalı. Bize Türkmen halkının devleti verir. Onun için mesela her vaktıma gel, aktif bunu. Edil hedir moment, tolkun gidip başladı. Hedir Venezuela çözüldü, İnniki İran, ondan sonra Türkmenistan. Tolkun gidip İran'ı. Ün sörtseredir. Bir yaşavattan bir döyücü bilen çıkışıdır. İran boyunca ve şöyle Muhammed döyücü size doğru vurumları bol geçen dağıtları. Yine hormatı illeşer, kıyısa çaytıdan diktatura her vakt duydansız ve ağır neticelerine tutuyor. Bunu anıp düşünmelidir. Cevapkarçılık demek ağır almak değil, cevapkarçılık demek adaletli, yurdu dikeltmek demek. Her bir adam öz cevapkarçılığını almalı. Ve cevapkarçılık almasak kim alsın? Bizim devletimiz için. Kim alsın? Her bir adam Türkmenistan'ın içinde dışında öz cevapkarçılığını almalı. Senin şu devletin olsa, onunla senin cevapkarçılığını almalı. Onunla senin hakkını almalı. Eğer de biz cevapkarçılık almasak, dine hak deyip otursak, erteki gün niyazı fiyali gelip açık suğu muhtu eder, benzin muhtu eder, çörek muhtu eder. Çörek benzin muhtu kalanlar diktaturu. Neyme verip oraya yardırmış? Bize dastoyna, bize münasip durmuş gerek. Bizim yani devletimize münasip, bizim halkımıza münasip. Bize hizmet eden hükümet gerek. Bize hizmet edip, dine halka seyreden hükümet gerek. O özünü atlarına, piçiklerine, eşeklerine yankı koş kurup gören, erteden akşama iti bilen gelip gören, ay item halktan vefalı kendini gören bize bir atmaklar verirler. Yani şun için biz dedik, her vakit görüşü çağırıyor, her son görüşü çağırır, nesip olsa eyyem tayar olun. Yılın sonuna biz size adar vermedik, inne yöne bir ayıp durursa, vaktini belirlerse size görüşü çağırır. Tayar olun. Her bir Türkmen, öğünün geleceği için, başkaları için, öğüdü için, geçkiden atavalar için öne çıkmalı. Kim öne çıkmasa, o öğüdüne, maşgılatına, çağlarına, vatanına namartlı ediyor. Ölüp geçen atavalarına namartlı ediyor. Namart bulmaz. Bile çıkarayım, adı bir olup çıkarayım, neyce köp adam çıksa, bir damca kan dökülmüyor. Dine zalimlerin kan dökülür. Vurmanın terler verdim Muhammed. Olur inni, bütün dünyada zalim. Dine Türkmen halkının önünde. Şunun için men sizi her vakt inni dine görüşü çağırayan ve cemleci görüşü çağırayan. Hormatly izleyiciler, kıyısa çaytlar cemlesek Venezuela'da çalışmalar oldu. Amerikan hükümeti 3 saatte problemi çözdü. Şunun fokus Merkez Asya'da, Ilayta'da, Türkmenistan'dan İran'da. Türkmenistan'da çalışmalar bolur. Bizim köp zatlardan haberimiz var, size de getiriyor. Garaşma, kerekede yerli. Şu varyant tolkunu biz alıp, şu tolkunu öz vekmidinde, yani halkın vekmidinde öğürmeli. Yine şunun ben öyle firmi torayan ve film hem memede can halk arzu ediyen ve yeni bölgeler teyze mutlu olsun, nesip olsa biz çalt yağdayda Türkmenistan'ı demokratik yolunu geçirip açık sayılır edip vepalı, halkını vepalı, hünermen arası doğumlu adımlar ümit aylamadı. Başka bizim yolumuz yok. Hoştağımın indik gepleşikleri çeldi. Men häzir TikTok'ta, yeni TikTok'ta bir tane da oturun. Eğer de sorunuz olsa şu videonun aşağına sorunuzu yazın. Son men TikTok'a var, son bir kanattan Muhammed Döyücü bilen biz İran boyunca çıkış eder. İran'da olup geçen vakalar Türkmenistan'ın gatı var. Onu da ünitörtlerden indik gepleşikleri çeldi. Hoştağımın.